Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar, dogunlar, dostlar, yakın garnaşlar. Bugün yatlama günü, ondan bir yıl ol, 2020 yılın 22. Ağustos günü. Bunu tana olay, bizim ecemiz aradan çıkıptı. Bir yıl geçen ekeni, ecemin ungoğuyan söylü sağdı. Arkadaşlarla aynı diye şunu çarp verecek. Ama sadakalar kabul olsun. Ecem payının yatan yeri yatı olsun. Doğun anlaşılamının yermesinin göreceği bu olsun. Yeni olarak adamlar ötün geçenlere yakti yadigarlığına bahşediyen hemesinin yatan yeri yatı olsun, o izine kalan doğun anlaşlarının göreceği olsun, bütün Türkmen halkının göreceği olsun adamlar. O şunun ile şunu cemleyen, görünmez, dinleyen için köp sağ olun. Salam mekruan doğunlar, edilirleşler, kadırdan tomoşaçılar, bilsiniz yalay, kevem, ecemi, hakat hapşıranmada layık bir yıl oldu. Yine yanısız Selim Mayın Altıgı, Ak Mehmet Bayın Gıydı, oğlu gerek Bayhan'ın iňuli çağıt oğlum Ak Mehmet Bayhan'ın duygularını, dileklerini, ýatlamasını dinlediniz. Iň küçüsi körpe
çağatı oğlu hükümünde menem şu tayda bir bildiriş edetim gelýär, öz duygularymı, dileklerimi halk köpçülüğüne ýetiretime gelýär. Şu käbämiz ejemiz üçin indiren hatymymyzy ähli eden dua dileklerimizi diňe bir käbäm ejemiz üçin däl, bütün iyilgün üçin halal zähmet çekýän, görüşýän, öz watany, öz illeşleri halk üçin görüşýän, zähmet çekýän ähli watandaşlarymyzyň ötün geçenleriniň ruhuny ilki başta daşary ýurtlarda öz watanyna dolanyp bilmän, öz watanyny basyp alan, talap oturan Aşgabatdaky diktatorlyk rejimi eýe çykman soň ýat ýurtlarda topraga berilen, ömülen watandaşlarymyzyň ruhuny, şolaryň dogan garnaşlarynyň, ötün geçenleriniň ruhuny bagş etdik. Bir var, Yaradan Allah'dan öz dergahine ähli şu okolun dualary, dilekleri indirilen hatymy kabul etsin. Bu hemmeleň ötün geçenine bagş edilen soň biz şunu halk köpçülüğüne bildiriş hükümine yetirmegi makullyk. Ejeler, kakalar ötün geçenlerimiz hükman ýatlanmaly. Näme üçin? Bir özümlüğün kökü nähili wajip bolsa, şol adamyň kökü, adamyň bütün alýan vitamini, şonu ýaşaýşa baglayan, durmuşa baglayan kökü ene we ata. Şoň üçin ayatdaky enatalary çäkli söýgü hormat bilen syýlalyň, şolary gollalyň, kömek edeliň. Dünýäsini täzelen, aramyzdan bakyýete göçün. Hakka tapşyrylan enatalarymyzdan şolary alaky ýagşy dualarda, dileklerde ýatlap duralyň, ýadymyzdan çykarmaly. Biz şolary ýatlan wagtymyz güç, kuwat alýar. Öz energiýa çeşmämide gaýdyp gelýär. Etil kompýuterlarda nähil täzeden başladylýar. Ya perezagruzka edilýär. Bulam şolary alaky. Bulam bir teýgatyň kanuny. Şoň üçin ötün geçenlerinde hemişe diňe bir ýylyna, kyrkyna zatyna da hemişe ýagşy dua dileklerde, ayet tögürlerde eliňizden gelse hatymlar bilen ýatlap durup mähriman doganlar. Bizim edýän bütün dua dileklerimizi diňe bir öz enatalarymyzyň, öz dogan garnaşlarymyzyň, ötün geçenlerimizin däl, bütün illeşlerimiziň, bütün imanlylaryň, müminiň ruhuny bagş edýär. Allah öz dergahyna kabul etsin. Hereketatly birleşen Türkmen Halk Frontunyň, birleşen oppozisiýa güýçleriniň guramasynyň, Türkmenim kanalynyň ýeneki gepleşiklerine, ýaýlymlaryna görüşýänçek Allah ýaryňyz bolsun. Köp sag bolun, mähriman dogan.